Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Hepdäniň jemi bilen men ýokşun anlaýar. Bu hepde Azatlyk radiosynyň esas temalary şol sanly websaýtymyzda iň köp okulanlar Türkiýede özüni zorlap gaýga tatýan türk raýatynyň üstünden polisiýa şikaýet eden türkmen studenti, türkmen awatda okuwçylaryň pyçaklaşmagy, häkimetleriň jinaýaty ýaşyrmagy baradaky makallar boldy. Türkmenistanyň demirgalgyny özbek serkedine golay jaýlar ýykylýar. Daha şoğuzda mağlumlardan milli libas giymek talep edilýär. Berdimuhammedow Türkmen portunu açdy. Ekspert onun halkara ähmiýetini sorak astyna alýar atly makallarymyz hem köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny lewapda köni awtologlar aglanýar. Türkmenistanly studentleriň en çemesi orsiýetde tölegsiz okuýar atly gepleşikler çekýär. 2 ýylda maýyplyk hasaba alınmadyk raýatlaryň maýyplygy ikrar edilmeýär. Balkanda geçirilen hökümet maslahatyny owalardaky agyr ýagdaý agdalmady atly gepleşiklerimiz hem köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Türkmen talipler Prezident Berdimuhammedowa ýyzlanýar. Prezident Berdimuhammedow bilen alalaşýarsyňyz diýen atlan çap edilen videolarymyz hem iň köp görülenleriň bäşligine girdi. İň köp gurrun edilen söhbetde çeken makallarymyzyň başyny talipler gije saat 2-de çäre alınıp gidildi. Türkiýe iş wadaty bilen getirilip ağırlyğa salynýan türkmenleriň tejribeleri atly gepleşikler boldy. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň goýan temalaryna goşulyp öz tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýar. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Hepdäniň jemini ýazdy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Hudaýberdi habarlardan ma'lum bolýaly 27 aprelde belli opera aýdymçysy Maýa Kulyýewa 98 ýaşynyň içinde aradan çykdy. Türkmen medeniýeti hem 30 aprelde bu habary ile aýan etdi. Odaly bilen Maýa Kulyýewanyň Maýa daýdanyň hyzmaty barada gurrun etsek. Onun belentligi ýa-da hyzmaty näme dedi siziň pikiriňizçe? Maýa Kulyýewa ilkinçilerin hataryna ýokary derejede bilim alan aýdymçy, ol uruşyň ýoň ýanyna sahna çykarylan Dekretahir operasyna mahkumyň ariýasyny ýerine ýetirip mahkumyň roluny oýnady. Ol şeýdip täze sunugotyň başyna boldy. Ol şo täze sunugoty bilen bütün Türkmenistanyň içine aýdanyp çykdy. Türkmen halkyna täze medeniýet görkezdiler. Şoň bilen birlikde de başary ýurtlarda aýratynam orsiýetde Moskwada köp gözek çykyş edip Türkmen medeniýetini görkezdi. Indi ýene bir aýratyn bellemeli zat Maýa Kulyýewanyň sesi liriki soprano, ýagny gulaga gaty ýakymly bir türkmenleriň halaýjak sesi. Şonuň üçin onuň aýdymlary belli bir derejede halk aýdymlaryna laýyk gelýär, gawat gelýär. Meselem galmanım, senin galmanım diýen aýdym. Şonu ayal aýdyjylaryň arasynda Maýa Kulyýewa ören bir gowuluk bilen aýdýar, şonu halkyň aňyna ýetirmegi başarýar. Ine şeýde ýol geçdi Maýa Kulyýewa bir uly sunugotyň dörenmegine sebäp boldy. Şol uly sunugotyň bir ganatyny alyp gitdi, şonun bir uly kämillige ýetirip bildi. Hudaýberdi, Maýa Kulyýewanyň man hyzmaty esser döwrüne, öňkü hökümet döwrüne dogry karar edildi. Şoň bilen birlikde Maýa Kulyýewa garasy Türkmenistanyda Türkmenistanyň gahrmanyň belent at takyldy. Eýsem şu ýagdaýa nähili garaýarsyňyz? Indi bu ýerde bir gümürtük ýarbaý bar, sebäbi Nyýazowyň hökümet başyna geçenden soň Türkmenistan garaşsyz respublika diýip ýylan edilen badyna professional sunugata beýle bir ähmiýet berilmedi, üns berilmedi, gaýtam onuň tersine gidildi. Ýagny opera we balet teatry ýatyryldy, professional kompozitorlar äsgermezçilik edildi. Şo döwürde de şol jaý ýykyşlyk kampaniýasy boldy. Elbetde bu meniň şahsy pikir garaýşym. Şol jaý ýykylmak meselesinde de Maýa Kulyýewa hem onuň adamsy bu anaýyň ýaşaýan jaýlarda girýärdiler. Maýa Kulyýewa şoňa protest bildirdi. Garaşsyz Türkmenistanyna sunugat ýeşärleriniň arasynda ilkinji bolup Maýa Kulyýewa Türkmenistanyň gahrmany diýilen at berildi. Ýöne bir hakikaty aýtmaly bolsa, şol fiýlige münasip başgalarym bardy. Ýöne gynansak da başgalar fiýliglenmadiler. Olar ýaha ýurdu terk edip gitmeli boldular ýa-da işini taşladylar. Beýlekiler bolsa
şol şöhret üçin öz meslebini, prinsipini, durmuşdaky öz ornuny satmaly boldy. Huda berdi, ýöne başga da bir pikir bar. Türkmenistanly synçylaryň käbiriniň pikirine görä, Maýa Kulyýewanyň ýaly adabraýyny halk içinde tanalýanyna garamazdan demokratiýanyň tarapyna bolmady. Ýagni tarihin dogry tarapyna durup bilmedi. Şoň bilen birlikde ýadyňyzda bolsa Azatlyk radiosy bilen söhbetleşdikden hem dogryýy gördi. Bilşimiz ýaly Azatlygyň habarçysy Halmurat gylşdyrdy. Maýa Kulyýewanyň interwiu almak üçin baranyna ol men size bir söz hem aýtjak gelip gapysyny ýapypdyr. Şol ýerlerde Maýa Kulyýewanyň hem onuň adam sözüdürdi Anaýyň ýaşap oturan jaýlaryny ýykjak bolýardylar. Indi şu ýagdaý bilen baglykda sizde nähil pikir garaýşlar bar? Gaty bir oňly mesele däl. Türkmenistan SSR-iniň taryhy diýip bir kitap bardy, oku kitaby. Şol kitabyň başynda Stalin bilen Maýa Kulyýewanyň suraty bardy. Soňky döwürde elbetde ol Staliniň adyny tutmady. Ahirinde da barışçılık ýyllaryna ýene de demokratiýadan çekilli, onuň özü de adamsy hoja Anaýs, gaty gowaýdymçy, güýçläýdymçy ýöne demokratiýadan çekildiler. Muň özü elbetde gowy däl. Ýöne käbir sunut işgärleri şeýle hatany gaýtalýarlar. Meselem İspanya'da Franco diktatorluk rejimi döredilini, ol Franco Hitler bilen ara gatnaşyk saklanyna Pablo Picasso ýurtdan çykyp gaýdypdy, şoňa protest bildirip. Salvador Dali onuň kärdeşi Francony gollady. Ýa-da Norwegiýada senin öňkü ýaşak aýdan ýeriň Kunt Gamsun bar. Dünya belli ýazyjy, ol Nobel bayragynyň eýesi, şoň bilen birlikde de Goebbelsiň dost hasap edilýär. Onu hatda Hitlerim kabul edipdir, ol Hitler bilen gürleşipdir, ýöne gürrüňleri oňuna bolmandyr, Hitleriň gahar gelipdir oň aýdýanda. Ýöne ol bütün ömrüni şol Hitlerin siyasatyny gollap geldi. Hatta Hitler ölenini şoňa nekrologum ýazypdyr, beýnan çatyny. Oň üçin Gamsuny bir tankyd etdiler, hatta suda çekdiler. Ýöne soň gally ol, gally. Ýöne şol galýan adamlaryň eserleri, hyzmaty gaty ýokary bolýar, aşa ýokary bolýar. Millet şonuň hyzmatyndan geçip bilmän, şonu bagyşlaýarmy ýa-da şoňa göz ýumýarmy garap, şol hata bolsa da şol adamy hormatlaýarlar, syýlaýarlar. Ýöne bir gynançly tarapy Maýa Kulyýewanyň ölmegi bilen bütün şol medeniýet öldü. Ýa-da men pikirimçe bir täze opera ýazjak kompozitor dörer diýip pikir edem yok. Şol atlaryň ählisi taryha gitdi. Şoň üçin ol eýýän geçmiş. Egerde kim öz taryhyny islese, geçmişi islese, ýygyna dolanyp Kulyýewany dinläp biler. Ýöne esasy köpçülük, halk köpçüligi. Diňe täzäniň uğruna soňam hiç wagt könülmeýän iň beýik klassikanyň uğruna. Hormatly dinleýijiler, ýazy Hudaýberdi haly bilen Maýa Kulyýewa baradaky söhbetleşigimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Hepdäniň jemini ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetleşik esasyny dowam etdirýär. Amanmurat habarlardan ma'lum bolýar, prezident Berdimuhammedow Golaýda Balkan vilayatynda bolup, hökümetiň göçme mejlisini geçirdi hemde ilatyň sosial durmuş şertleri barada gurrun etdi. Şu habar bilen baglykda Balkanly dinleýijilerimizden Balkandaky şamylykler desgalarynyň sanynyň çykyp barýanlygy hakynda maglumatlar gelip goşdy. Indi odaly bilen şu şamylykler düşünjesi hem ýatdan çykyşyp barýan bu şamylykler nämedi? Şu arada bir gysgaça düşündürüş berseňiz. Baş günü ýolşon senin özüňe anyk bilýän, geçen asyryň 90-njy ýyllarynyň 1-nji ýarymyna Haparmurat Türkmenistanyň halkara fondy diýilen garny döredildi. Düýp edarasy Aşgabatyň magtum uruş aýoly bilen Hojow anyny durdy, köşetiniň satyryna ýerleşen bir garny para peşkeşiň korrupsiýanyň resmi ýagdaýda özüm halkara derejesinde ikrar edilmesi bolup çıktı. Halkın ýantalyk tölejilerin daban adamynyň hasabyny binýat türlän döwlet gaznasyndan garplyk bilen ogurlyk edýän ýurdun öz içindäki emellerlerde daşary ýurtlardan gelýän proýekt bahasy kelimesde artdyrylan kärhanalary, köşkü eýwallary bina edip Türkmenistan taýlayan daşary ýurtly işgörlerde bu gazna sahylyk bilen meýletin pul geçirýärdi. Nevsi otuğun özüni Peygamber şahir diýip elan etdiren diktator Nyýazowyň bir atlar bu fond az görünni. Geçen asyryň 90-njy ýyllarynyň 2-nji ýarymyna Haparmurat Türkmenistanyň
Halkara fondunun düzümündäki şamilki önümçülük birleşigi döredildi. Her vilayetten iň toprakly yerlerden ähli amatlyklар bolan yerlerden her şamilkine orta azap bilen 2000 hektar yer bölünüp berildi. Bölünen yerlerde döwlet gaznasynyň hasabyna hataki halkyň daban azabynyň ırsynyň hasabyna köşkü eýwanlar bina edildi. Şol köşkü eýwanlaryň her biriniň gurulşy ortaça 5 milyon Amerikan dollaryna düşdi. Yani 5 milyon Amerikan dollaryna şol köşkü eýwanlaryň her biri salındy. Halkara fondunun birdejileri de bölünüp berilen 10.000 hektar yerde 20.000 hektardan köprek doğurdu. Karamanlardı, düğölördü, Beyt Serdar'ın Şaşahil Saparmurat Niyaz'ın hususi eğitiliğine verildi. Aman Murat, indi Balkan'a geçtik. Balkanlılar näme üçin bir şamilkünün aladasyny edýärler? Bu Balkan'ın nähili boldy şamilkläriniň ýagdaýy? Balkan vilayetinde döredilen şamilki beylek vilayetdekilerden tapawutlukda mallarçylyk bilen meşhurlanmaly. O şamilki Krasnovodsk Kızılgaýa asfalt ýolunyň 100. kilometrini goly ýerde gadymy Üstürt gyrynyň iň gözel ýerleriniň birine bina edildi. Şamilkiniň hut şu ýerde salynmagy töterlik däldi. Krasnovodsk şäheriniň 300 kilometr demirgazda ýerleşýän Kızılgaýa pasiýology ester zamanasy ýapyk pasiýologdy. Olerden uran alınýardy. Dälhana diýen ady duýlanyp, gizlin türmede şo ýerde ýerleşýärdi. Geçen asyryň 60-njy 70-nji ýyllaryny esteriň güýçlüklaryna gulluk eden askerleriň käbiri ine şeýle urun berýärdi. Esteriň durly erewlerini suud edilip, atuw jazasy berilenleriň belli bir bölegi Kızılgaýadaky dälhana, ýagny gizlin türmäge getirilýärdi. Olar aradan çykýança uran alynýan şahsada işledilýärdi. Şol mut işçi, ýagny atuw jazasy berilen jenaýetçileriň sany ortaça 80-100 adam bolupdyr. Aradan çykan jenaýetçiniň ornuny täze jenaýetçi getiripdir. Men bu fakty aýratyn, nurtaýanyň aglaýanyň sebäbi ýapyk pasiýoluk Kızılgaýa ýerde suwda tebii gaz eltilipdir. Ýollara asfalt düşüripdir. Suw geçirýän turwady, gaz geçirdi turwady. Elektrik liniýasy Balkanda bina edilen şamilkünün bolup bilse 1 kilometr daşlykda geçýärdi. Şamilkü diýilýän köşkü eýwanyna şo turwalardan gaz, suw, elektrik destine sekildi. Biýemmardan şamilkünün köşkü eýwany Krasnovodsk Kızılgaýa asfalt ýolunyň 2 kilometr çemesi demir gazygyna ýerleşýär. Agdan asfalt ýolumyzdan 500 metr çemes demir gazykdy. Şamilkünün köşkü eýwanynyň bu ortasyna her biri 3 otogly ýaşaýyş ýerleriniň 9 salyndy. İçine girip yaşa vermeli edilen şol 9 zayi su, elektrik, enerjisi, tebii gaz şekilli. O zayilarda şamilküne yani Nyýazowyň hususiyetçiligine degişli doğruları bakyan soparlar yaşamalı. O doğruların da sany az güçdälli 5.000 ýakyn doğru ýüze goloy diye şamilküne döwlet eýetçiligindäki mallardan bölünüp berilip Nyýazowyň hususiyetçiligine geçirilipdi. Böyle sol sandan 90 zaý soparlara berilmedi. Şamilkünün köşkü eýwany bolsa sandan ondan soňra şol boşlugyny haňlady durdy oňa hatda adamlaryň göwüni üçin Nyýaz ýeşegeden barmady. Aman Murat, ondan Saparmurat Nyýazow aradan çykandan soň bu şamilklerine näme boldy? Galan vilayetlerdäki ýagdaýa men bir anyk jogap bermek mümkinçiligim juda az, şol üçin Balkan hakynda anyk maglumatlar bereýin. Nyýazow aradan çykandan 2 ýyl soňra Saparmurat Türkmenistanyň halkara fondu diýilýän gaznada ýapyldy. Şamilkleri ömrimçilik birleşigde ýapyldy. Ýöne şo şamilklerine degişli bolan mal garanyň ýerleriň kimleriň nesibesi bolanlygyndan men habarym ýok. Onu hatda vilayetde de bilýän adamlar juda az. Öňdäki 90 ýaşaýmyz bolsa şamilkleri ömrimçilik birleşigi ýapylandan soňra dolu dargadylly. Kimseň kapysyny, kimse penjiresini goparyp alypdy. Jaýlaryň uçaklarını söküp alyp gitdiler. Saldan köşkü eýwana bolsa bar ýok bir adam garawul bellediler. Ol garawul benden de aýdýan şeýle elimden gelýän zat
köşkü eýwanyň baglaryny suwarmak, salnan bäri 20 ýyldan köprek wagt geçen bir köşkü eýwanym kemkemden ýumurlyp barýar diýip beýlenýär. Onun ta goňşulukdaky 9 tane ýaşaýy şu ýagdaýa düşüpdir. Oň ýagdaýyna äldiysen, ay tonsuna şeýle durkyşyna da şu ýerde ýabany gezip gören eşekler ışlaýar diýip gurrun berdi. Aman siz bu jaýlaryň halkyň teristesine, halkyň puluna, halkyň hesabyna gurulanyny aýdýaňyz. Eýsem olaryň nähil peýdalanylyp bilinir? Bu arada näme etmeli? Olardan adamlara bir peýda gelir ýaly çäre görüp bolmazmy? Şu arada näme pikir edýäňiz? Bu arada halkyň özü bilederek pikir edýär. Ýoksa ine şolaryň diýen zatlary, şol Çamylkynyň töwereginde şoň golay goltumunda yerleşýän owaly ýaşaýjylaryň ençemesi bilen gurrunda şu boldum. Oranyň da bary ata-baba maňdarlar ine olar şeýle diýerler. Ýurtda daýhan birleşiklerinden başga zady hususiyetlikde kozoluk jemgyýetini döretmäge ruhsat berýän kanun bar. Şol haňlap duran 9 aýy özüniň hakyky bahasyna satdalar. Ýagny atasyndan garan algysyna azdyga dönüp ýokary kesmeseler biz şu jaýlary satyn alyp onun klan hozoluk bolup birleşip diýdarçylyk bilen meşhurlanýan hozoluk jemgyýetini öderdik. Täze şu ýerler tüs düýanyň örüsi. Ondan iň bolmany etraplaryň administrativ merkezleriniň birini düýe şahry bilen dolu üstüne ederdik diýip gurrun edýärler. İkinji bir pikir bar. Bir ýaşyl lukmanyň teklibi ol şeýle diýär, Şamylkynyň köşkü eýwanyny yerli ýylatyň diňzarys merkezine käbir keseller bejer şifahanasyna öwürmek mümkinçiligi bar. Tebe Balkanyň Jebel pasyologynyň mollagara şifahanasynyň 3-4 kilometr demir garygyndan çekilen asfalt ýol Şamylkynyň golaýynyň Krasnovoz Kızılgaýa asfalt ýoluna birikýär. Mollagara bilen aralyk bolup bilse 80 kilometr töweregi. Mollagaranyň palçygyny getirip adamlaryň keselini şeýerde bejerip bolardy. Şonu Türkmenistanyň etrawyna degişli gurji, ýyrykly, awyk, awlamış, garaýman, gumsepşen, goýmot, gökleri, goşowy, hasan, söýleýäli obalaryň ýaşaýjylary. Bereket garynjy etrawyna degişli garaýylgyn, düwünçi, azugy, kizgäzýäli obalaryň ýaşaýjylary ulak ýol sökmek azabyndan diýnerdiler gelip özlerine kolay ýerde yerleşýän düňkü köşkü eýwanyny diňzalardylar, özleriniň dertlerine derman tapardylar diýip hemini ýaşyl lukman gurrun berýär. Ýoksa garapdy maňdarlaryň da lukmanlaryň da diýen zatlary oňa teklipler, haýp şu teklipleri eşidýän yol başçılar häzir ýok. Häzirlikde halkyň dawan adamynyň hasabyna salynan zatlaryň sözürini eşekler görýär. Bir hem aýyp hem de kabahatlar. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazan Murat Bugaýew bilen Balkan vilayatyndaky şahar mülkleri baradaky söhbetimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele boýunça sizde nähil pikir garaýşlary bar? Bize ýazyň, telefon ediň. Gepler Azatlyk radiosu Hepdäniň zemin halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň prezidenti golaýdy 1941-45-nji ýyllaryň uruşynda gazanylan ýeňsiň nowatdaky ýyl dönümine gawat uruş weteranlaryna we uruşda wepat bolanlar ýany ýoldaşlaryna tyýilde zähmet çekenlere 200 manat meşhurlygyny öz adyndan pul tyýlagynyň gowşurulma barada karary gol çekdi. Şonuň bilen bir wagtda Türkmenistanyň aýatda diýir uruş weteranlarynyň sany aýdylmaýar. Döwlet eýçileriniň ähmetli wagtda weteranlaryň ularla da bilen gurşalan gaýdylsa da ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň weteranlary hem syýrap goýmanyny barada maglumatlar gelip bolýar. Yerli synçylaryň tasdiklamagyna görä bu Amerikan dollarynyň gara bazar narhynyň barha ötüp barmagyndan hem belli bolýar. Sebebi veteranlara prezidentiň adyndan berilýän 200 manat geçen ýyl bazar wagtynda 30 dollar çemet pul bolan bolsa bu ýyl 12 dollar çemet serişde bolýar diýip yerli synçylar aýdýar. Şonuň bilen bir wagtda Türkmenistanyň uruş ýyllaryndaky wakalar hakynda hem ýeterlik maglumatlaryň çap edilmeýänini gaýdylýar. Habarçymyz Sultan Açylow 41-45-nji ýyllarda fronta giden kakasynyň ýoluna göz diken türkmen çağlarynyň biri bolan Güljemal daýda bilen uruş ýyllary barada söhbetdeş boldy. Sizin çağalyňyz uruş döwrüne gawat gelipdir. Şol döwürlerden sizde nähile ýatlamalar galdy? Kakam 41-nji ýylda General Kulyýewyň polky 61-nji diwiziýada gulluk etdi. Ejem doktor bolup işleýärdi. Ejem giýje unnit öýde bolanakdy.
Bir ikimiz öýdedik. İşine yetsen aktı. Sebebi urşylar trahom katı kenni. Sabun yoktu. Hammam yoktu. Katı kıyın. Adamlar bitbastı. Katı kıyın günne millet katı kıyınçılık gördü. 45-nji ýyl uruş gutardy bolyn kakam gelenak henne sallatlar bizim obama Bolşevik kolhozynyň sallatlar geldiler. Emma kakam ýok. Ejem woýnkomada gidip sorady. Näme üçin hemmesi geldim? Ölen bolsa hatyny berin, diýeri bolsa da aýdyň nerede dip. Kakam yankı Rasfermirovka dip bir zat bar eken Polşada 6 ay uruş gutarandan soň Polşada boldy. Kakam öyle hat yazmaýarmydy? Yok, hat yazanakdy. 6 aydan soň kakam falyaklaryň, sallatlaryň eşigine geldi. Näme üçin hat yazmadan soramady? Soradyk golin hat yazmany gadagandy diýär. Kakam uruşa giden döwründe ýygyňda aç sor bolduňyzmy? Kakam uruşa gidenden soň bize Yemekimize 200 gramdan çörek verdiler. 2 kilodan un verdiler. Fronta gidenim. Onun her ayda bir sapar barıp ejem bilen ikimiz barıp unu emtesen bayramalın emtesinden alyadık. O sırada alyadık. Onun yankı unu getirmem denim ona pişirip onu bulamağa edip yiyordum. Açlıktı, çörek yoktu. Ejem olsa 3 tane kolhoda hizmet ediyordu. Bolşevik'te yaşadık. Täze ýol kolhozy, İngiliz kolhozy nemisler ýaşaýardy. Häzirim şo taýda badiýalar bir göresim gelýär. Şo taýda şol orsam ýokdy, türkmençesem ýokdy, nemis okudyardylar. Menem onu mecbur boldum, nemis okumana. Bize mene okudan soň çykýar, palta gidýär, paltada da burada kömek edýär, ýa haltasyny getirýär, ýa da birine suw berýär, burada palta ýygnýar, bir günüzin boş günlemedi, gidip bir 2 kilo ýa 1 kilo palta ýygýardyk. Şu ýerden çöplep gaçan paltalary ýygnap akdyp berýärdik. Onuň akşam gaçak golumyzda da ýarty çörek berýärdiler. Owalardan ölen ýeten köp bolýarmydy? Ölen ýeten gaty kän bolýardy. Sebebi açlykdan bir sapar bayramalyn bazaryna bardyk. Golin ýanky bazarda ýatan adamlar var ýerde. Ejemden soradym. Näme üçin bu adam ýatýar diýsem, bu adam yaranak, gaýdym aç we çörek görsem diýerlermişi beräýler çörek diýende ejemi. Olam ýogyny balam ol diýerelmeýär, o açlykdan görýän çiýip ýatyr. Ama köp soror ýatan adamlar gördüm men. Frontdan öleniten köp geldim, maýyp müjürip köp geldimi? Stalingraddan ölen gaty kän hat geldi. Maýyp müjürip gelen az boldy. Hormatly dinleýijiler, frontçynyň ýeri Güljemal aýda bilen söhbetlerimizi dinlediňiz. Hepdäniň jemini owgan neptermedi bilen dowam etdirýär. Bir ýurtda ýaşaýan türkmenler Aşgabat Moskwanyň kontrollundan çykandan soň ata watanlaryna barmak, gatnaşmak mümkinçilikleriniň giňemegine umyt etdiler. Emma bu umyt köplenç boş çykdy. Kawulla kawarçymyz Şaýmerdan Ulmurady şol umydy boş çykan türkmenleriň biri. Ýaşy ýüze golaýlan Gurbanyllaga bilen söhbetleşýärler. Awan türkmenleriniň arasynda Türkmenistandan gelen gojalardan ýaşap ýörenleri eneden bar. 100 ýaşa sary qadam basan Gurbanylla aga Türkmenistandan bosup çykmaga mejbur bolupdyr. Ol soňam Türkmenistana bir näçe ýola baryp görüpdir. Ýöne häzir özüniň ata watana gidip bilmeýändigini Gurbanylla aga gürüňmerdi. Ata watany bilir bulaýda 14-14 geçdik. Obaňyz haýsy obaty Türkmenistan? Bolýan ýerimiz şota Kızılbaýdak Meske wadiýe. Kızılbaýdak Meske wadiýe şotady bayramalaryň edir demir gazygynda. Soň Türkmenistana gitdiňizmi? Soň gidip bilmedik. Ha tälit diýdi bir bela diýdi üstümiz barsy. Bir gyýyň galyň gerek bir pasport aljak boldum. Zatlymyz orada köýüp gitdimmi? Şo taýda zadyňyz galdymy? Zadym köp galdy. O näde galdy? Aqally zany taşlak gaýtdym da men bolsa 3 ýyl 4 ýyl barny eltip. Jul 6-njy jul. O ýakyn mehmanlaryň öz adyny urup durdy, meni baýlanyp ber. Näme diýip bolýar? Owansan kabul edýär, bolany okmuşdy. Näme alsaň? Atyn alsak bolsaň. Bolany okdy. Bir halyn sondan aldım 30 ýaş manada şopilla. 8 metre ýakyn. Olam şeýerde galdy. Owansandan elten hal tutyklarym olaram galdy. Geçemizi 2 birden alıp geçýärdik. Çalşyýyr içigim
Hemme zaten men sotaydı. Soň bermediler mi? Size gidip bilmedin mi? Ne gidelim? Yankı pasport gitme baba deydi. Onun ben aytım elimdeki ucumdaki bağırladım dedim. Pasol kettim dedim. Köyüp yatıyorsa gördü. Sonunum geçeyse ne baba deydi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen Hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Onu Pragadaky studiýadan men ýogşan Anurwan alyp bardym. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.